Düşündiräli haýyş sizlerden. Söýselerem görmezden geleli ki Barem pažalsta söýmin düşündiräli haýyş sizlerden. Söýselerem görmezden geleli ki Toplum bolmasyn öz aramyzda haýyş. Kany indi gepli kan? Arman ýatam indi sesin. Ha indi boldy wsё. Hı. Dowamyny getireýin. Daway. Mhm. 32-nji maddada Her bir adamyň ýaşamaga we ony amala aşyrmagyň erkinligine hukugy bardyr. Burada ne demek istemiş? Her bir insanın yaşamaya ve onu yerine getirmeye yani özgürlüğüne yaşamayı hak etmeye özgürlüğü vardır. Özgürlük hukuku vardır, hakkı vardır diyor. Ondan sonra devam. Hiç kim yaşamağa bolan hukugundan mahrum edilip bilinmez. Bunu da düşündük. Her bir adamyň erkin ýaşamaga bolan hukugy döwlet tarapyndan kanun esasynda goralýar. Ondan soň bak galyň harplarla bunu näme üçin ýazypdylar? Türkmenistanda ölüm jezasy ýat a bu bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bir dakika. Çok pardon. Bu ölüm jezasy hakkynda ölüm jezasy ýatyryldy. Ýatyryldy hawa. E, o onuň hakkynda onu onu men şu an goşmadym. Biziň konumyz değil o. 32-nji maddany okantym. Bir dakika. Dur kara, bulary aýdyp geçeli ine şu hazy seniň okaýan Konstitusiýanyň ikinji bölüminiň 21-nji maddasyny okadyň hä sen, 22-ni okadyň. Şu ýerde naprimer, konstitusion haklarymyz şular eken, haýatda, žiznda bizlerde az ýaşaýyşda kaýsylary bozulyp oturypdy? Kanaka naruşeniýalary bar? Naruşeniýa Yok aslında öyle bakarsan. Yani sadece bu haklarını bilmeyenler var. Naruşeniýa bar. Naprimer, Nasıl söylesem bu haklarını bilmeyenler için Naruşeniýa bar. Bilmiyor yani. Naruşeniýa Mesela kanday bar? geliyor adam sana sen konuştun gel buraya kardeşim. Sen gürledin yani lişni, lişni gepledin deyip seni alyalar. Hakkyňy, hukugyňy bilseň, seni alyp bilmezler olar. Hakkyňy, hukugyňy bilip, awukatyňla özüňi sawunmagy bilseň, seni alma haklary ýok. Merhum etme hakky ýok. Seniň azatlygyňy elinden alma hakky ýok. Buny Türkmenistanyň Konstitusiýasyny Türkmenistanyň Prezidenti düzenleýär. A azatlyga nimeler giredi? Azatlyk, azatlyk sözüni kanday düşündirsek bolady? Onuň dowamyny hem anlataýyn işte özgürlük demek bir dakika. Wot Roza, wot ana şu dogry. Ýapdyrmaýyn, ine konstitusiýany basdyraly elimizde bolsun. Lýuboý ýere baranda ine şuny görkezseňizler, On liraýam tutmady. Konstitusiýany basdyraly, sumkamyza koýaly. Giden wagtymyzam, gelen wagtymyzam hemişe ýanymyzda bolsun. Her gün birtdesine öwrensegem bizler üçin peýda. Lýuboý ýerde, ine sen Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň şu bölüminiň ine şu maddasyna garşy gelipsan dep aýdyp bilesen, naprimer. Şahsy durmuş, durmuş azatlygynda Seniň telefonyňa garyşmaýa, sen liçnyý жизniňe garyşmaýa haklary ýok bolsa ki bizler aeroporda baran wagtymyz telefonymyzy garyşdyrotan. Tamam belli bir sebepleri bolsa tamam diýmän onuň üçin hem spesialny rugsat almaly size şu dokumenti görkezmeli ine Türkmenistanyň belli bir edarasyndan ine şunakam prikaz bar bizlerde seniň işte öýüňi agtarmaýa telefonyňy agtar O da bar konstitusiýada. Bir raýat jinaýat bolsun bir e, kanuna garşy bir hareketde bulunsun. Onu e, özgürlüğünden bir e, nasıl anlatam? Savcının aracılığıyla sadece alabilirsin. Savcı kararıyla. Savcı kararı olmadan sen onu alıp prokuror bolady da, prokuroryň karary bilen. Prokuroryň prokuroryň karary bilen alyp alyp seni özgürlüğünden tutuklap bilýärler. Prokuroryň karary ýok bolsa seni alyp tutmaga haklary ýok. Dogry. Ondan soň Türkmenistan 41-nji madda gelim. 41-nji maddada bu e, dini özgürlüklerden e, bar. Hani onu näme etmeyin. 42-nji madda geçeýin. Çünki dini özgürlükler bilýänmekim. Yani dini özüň saýlap e, hani hangi dinin mensubuysan onu olabilirsin diyor. Hani bütün ülkelerin konstitusyasynda bolan zat bu. E, din şu an konumuz değil. Aha. 42. madda gelen ha, göstereyim. 42. madda her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär diýýär. Hiç kimiň adama öz pikrini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýaly-da ony kanuna laýyklykda ýaýratmaga päsgel bermäge hukugy ýokdur. Hiç kimiň, wo, ana, ana şunuň Bu ne üstünde demek? toprak, şuny We düşündirip onuň bolmaz. altynda galyň harplarla näme diýip ýazypdyr? Hiç kim özüniň pikrini we ynam ygtyýa ne dur buradan telefondan okumaya çalışacağım. Hiç kimiň özüniň pikrini we ynam e, yktykadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndermegine mejbur edilip bilinmez. Bu näme diýmek? Bize gelip, seniň aňyrda tanadygyň ýokmy? Seniň aňyrda e, ejeň ýokmy, kakaň ýokmy diýenlere bunu göstermek istiyorum. Hı. Hani sen gelip benim özgür özgür düşüncemi, hakkımı ararken ben, hakkımı savunurken ben, men öz hakkymy Söz goramaga azatlygyny ulanan wagtyň sen öz pikiriňi, söz azatlygyny men ulanyp, raýat öz ha pikiriňi raýat beýan hakkym eden hakkymy wagtyň goramak üçin gürleşip otyryn. Owa. Owa. Muny gelip sen maňa päsgel bermäge hakkyň ýokdur seniň. Hmm. Munuň dowamam Dogry. bar. Munuň Tamam, dowamynam dowam et. görkezeýin. Adalat söýmeýälikä pažalsta. Şu efirde Näme diýýär? söýmeýälik diýenleri men sessiz Her alamok. bir her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry syrlary, a, dur, o değil ya, yanlış. Bir dakika, bir dakika, çok yanlış. Tamam Bu tamam değil. bekliyorum Yanlış sorun okudum. yok sorun yok. Bir dakika. Ana şu käbir adamlara ýurduň daşyna çykmaga rugsat berilmedi, neçe gezek yzyna iberiledi. Ili rüşwet berseň çykaradylar-a. Şuýam bizeriň şahsy azatlygymyzy, şahsy durmuş azatlygymyzy kystlamaýa geledi. Ine öz pikirimizi, düşünjemizi azat beýan etmege rugsat bermin. Şu zatlar aýdan wagtymyz bizeri korkuzyp başdylar-a. Uje şu ýerde konstitusiýa ters gelip oturypdy. Ýani Türkmenistanyň konstitusiýasyna ters gelip oturan şu edip oturan zatlar ýa. Hani bu ýerde bizer düşünjelerimizi söz azatlygyny ulanyp, hani hiç kime söýmeden, kemsitmeden, şahsy durmuşyna değmeden düşündirip aýdyp başlaýan wagtymyz eger bizeri korkuzyp, bizere basyş edip oturan bolsa, bu ýerde hiç bir vatandaşymyz halkyň hukugyny talap eden, öz düşünjelerini azat bir şekilde aýtmaya çalışan, starats eden vatandaşlarymyz, starats türkmençe näme etdi vatandaşlarymyza edilen basyş bizeri bizeriň edip oturan kanunsuzçylygymyza mezzany şu hukuk goraýjy edaralaryň bizere garşy edip oturan kanunsuzlygy bolady. Vatandaşlar şulary bileli. Soň Yani aýtjagym hani gelip yorum yapanlar birazcık açıp konstitusiýany okusunlar. Hani hiç kim öz ýurduny maskara etmäge ýöne, ýönelen bir insan insan däl. Hani öz Asla. ýurduňy maskara etjek etjek bolsaň seni e, hani kimse seni diňlemez. Gelip bärde oturyp e, biri diňläýin, biri e, mundan bir zat soraýyn diýip gelmez ýanyňa. Dogry. Oraya gidip küfür yazıyor, buraya gelip sana yazıyor. Ya bunu engelleyeyim gitsin işte. Her kimse. Sen kimsin? Sana ne? Nime biçine alttan alyp jogap bereli hoşuma köp adam aýdanyň tek bir Tamam. düşünmeýän üçin, bilmeýän üçin Ya, dogrudanam Türkmenistana owa başka başka nädip düşündireýin? Men bärde hiç kime söwemok. Hiç kime hakaret edemok. Hiç kimin e, hani özel özeline dokunmadım. Hiç kimin näme diýin hani azatlygyna karışmadım. Hiç kimin erkin hür düşüncesine karışmadım. Herkesin erkin hür düşüncesi var. O da gelsin konuşsun ben de onu dinleyeyim. Menem on, Kesinlikle. menem onu dinlerim. Bilmediğimiz Soňam zat köp. Men köp zady şurada bir bilýän diýip aýdyp gürleşemok geçelim. men bärde. A bu bu köp köp bilmişlik edýär diýip düşünme muny. Men hiç zady bilmeýän. Maňa bir zat bildirmek bak bir zat bildir, bildirjek bolsaň gel gürleş menem seni diňläýin. Dogry. Maňa köp bilmişlik edýäň diýe, e, diýip gelme ýanyma. Hukuka karışmıyorum ben. Bak hukuka karışıyorsun. Hukuka karışmıyorum. Sana gösteriyorum ki bak bunlar konstitusiyada var. Men bärde hukuka karşı bir hareket etmiyorum diye gösteriyorum sana. Dogry. Şurada bir zat aýdyp geçeýin. Käbir wideolar çykdy watandaşlar, ana TikToga unday ulanypslar, munday ulanypslar. Birinji şurada hem fikir bolaly bizler hemmämiz. Bir mneniýa geleli. TikTok atamyzyň maly emes. Bu bir. Isterseňizler sizler e, dans etmek üçin ulanyp bilesizler. Isterseňizler prikol paýlaşmak üçin, isterseňizler öz düşünjeleriňizi paýlaş fark etmez. Yani hemmämiz böyle girmeye hakkımız bar. Ay men girdim, sen şunaka edeniň üçin e, girme TikTok'a. Bunu kısıtlamaya ne meniň, ne onuň, ne başkasының hakkı yok bu birinciden. İkinciden vatandaşlar e, hemmämiz bir düşüncede bolup bilimiz. Hiç kaçanam ne Yok öyle bir şey yok. Benim o adım değil. senin Men, düşüncen men bir zat bilmeyen başka, bolsam Benimki başka, başka adamınki başka. A, senin düşüncen bana ters gelen vakti ben seni asgari edip sana sögüp ecen bacın yenen bir zat demeye hakkım yok. Tamam sen şondak düşünesen ama benim hem düşüncem bu şekilde. Benim sana hormat koymam, senin hem bana benim düşünceme bak hormat koyman resimlerin gerek. çekildi bil dedin ya. İsmini de bir söyle Hmm. diyorsun. Sen şu an bana tehdit ediyorsun. Resimlerin çekildi bil. Sen şu an bana tehdit ediyorsun. Hani ben hakkımı, hukukumu bilen bir insanım. Tamamen Hmm. bilmiyorsam da bilen bir insanım. Bilmediğim şeyi de araştırır bulurum. Araştırıp bulmak zor değil. Kendi hakkın hakkında bir şeyleri araştırıp bulmak zor değil. Ama sen gelip bana tehdit edemezsin. Doğru. Bular bara biz nimeden korkadılar bilesem ama sen hemen tehdit eden adamlar. Adam öğrenen sayı bilesem, öğrenen sayı e, gel, özünü geliştiren sayı bilesem mi? Bu hazır ki bizlerin yaş otan jiznimizi kabul etmedi. A, birazcık bilinçli bolan Ha, sayı buların yaxşı aklında yaşa biles, geledi. biles mi var? Akıllı Buların aklında adamlara akılsız, akılsız, cahil insanları, cahil insanlar yönetmek angsat, upravlat etmek angsat. A, Doğru. özünü bilen, hak hukuk bilen, biçini araştıran, sorgulayan adamları yönetmek kıyın boladı. Simbolümnaka diktatorski rejimde. Şunun üçün bizler hem şey hem zattan mahrum ettiler. Türmede tek sakladılar, interneti kısıtladılar. Öğren öğren öğretmediler. Yani bilimi derecesini düşürdüler. Şunun üçün bizler şunu sakladılar. Yani bizler gözümüz açılmasın. Az bizler burada ifirde simbol düşünsene 85 adam var az mende. Bilmem sende neçe kişi var. Şunca adam önünde bize konstitusiyanı açıp okat berotmuz. Bir minut. Hani aydotmuz ki şu konstitusiyanı şunaka hakkımız var bizlerin Türkmenistan'da ama bizlerin haklarımızı nabarot ular boz oturuptu. Birinciden Türkmenistan Konstitusiyasının 53. maddasında Türkmenistan'ın prezidenti konstitusiyanı ve kanunları durmuşa geçiriyer dep şurada ayda tuttu. Yani Gurbanguly Berdimuhamedov kepil bu konstitusiyaya. Birinci oçur bize haklarımızı Gurbanguly Berdimuhamedov koramalı. Birinci oçur. Birinci oçur ki özü naruşat eden üçün bizler haklarımızı öğrenen sayı vatandaşlarımız biçine e, bilip araştırıp soraştırıp talap edip başlatan, a bular korkup başlatan. Bulara bilinçli adamlar gerek miydi? Bulara Rab gerek, bulara kul gerek. Hani özünün hakkı, hakkını, hukukunu bilip talap edip yaxşı durmuşda yaşası gelen adamlar gerek miydi? Bulara koyun gerek, dokumentsiz, haksız, hukuksuz, nime desen kellen yere basıp yürüdü on adamlar gerek. Şonun üçün pikiri ededi. Korkutsam, gepletmesem, ağzını yapsam bir an korksa bu iş burada bitti de fikir ederdi. Ama yanlış oturttular. Guga hoş E, geldin. menin Oyan diyeceğim, Türkmen gitmeyin size efir alamısın. Hı. Ayt. menin diyeceğim e, adamlar e, öz haklarını bilmeli, e, hani öz haklarını koramalı. Hani Doğru. böyle kebir adamların e, dışarıdan gördüğü resmi e, bizler provokasiya yapotmuş. Bizler adamları yerinden duruzup Yo yo yo. karoçu bir zat ettirmeye çalışotmuş. Öyle görüyorlar. Biz demiyoruz ki Doğru. hadi toplanalım dedik mi? Yo. Hadi toplanalım bir yere çıkarım protesto mu yapalım dedik. Biz Ama diyoruz ki izi birlik olalım, hakkımızı arayalım diyoruz. evet. Birlik olup Evet. hakkını aramak, çıkıp orada burada bir şeyler yapmak değil, e, pankart sallamak değil, birlik olup hakkını aramak. Pankart sallayarak hak, kim sana hak, kimse sana hakkını vermez. Gidip Doğru. e, belirli idarelere, belirli yerlere, makamlara başvuracaksın. Belirli yerlere girip hakkını arayacaksın. Bu, bu, bu budur yani. Berden Ankara gitti Ankara'da gürleş. Ankara'da gürleş ya da yani Berden Ankara bir özün senin özün gidip gürleş bilen mi? Yok. Bir kişiyle bir şey değişmiyor. Zaten Ha eger değişecekse inan gideyim konuşayım ben. İnan ine vot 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 ine şunu aýtjakdym. Eger inanyň ki meniň bir özümiň üýtgedip biljegim bir zat bolan bolsa watandaşlar bir minutam durmazdym. Bir minutam durmazdym. Zaten bu ýola girenimden bäri başyma gelmeýen kalmady. Poverьте мне, все равно sdawatsa edem ýok, edimizem. Hani bir özüm emez bizler müňlerçe diýip neçe gezek aýtdym. Müňlerçe bizler. Ama dogrudanam bizleriň özlerimiziň üýtgedip biljek zadymyz bolan bolsa bizler dawno ederdik. Ştoby bizleriň türkmen halkymyz munça kynalyp ýüremesin. Haksyz, hukuksuz, yani ýamanam kynçylyk çekip oturypdylar. Ine her gün köpeli otan. Şu gün bir täkäniň wideosyny paýlaşdym. Kanseri bolupdyr. Şu daýaw güne takoý adam Ha eken. gördüm. Arka kalypdy. Ýaman ýüregim arydy. Fatma hala neçe ýaşynda uje? Aýagy kyryk. Uje iki ta zat bolmaly, operasiýa bolmaly. Neçe ýaşynda adamlar, ular neçe ýyl Türkmenistana hyzmat edip geldiler. Bu ýaşlarynda döwlet olara pensiýa berip, normal ýeter tek ýaş normal ýaşap biler tek pensiýa berip, ular uje vsё dem almaly wagty ularyň. Ama bu adamlar börlere gelip kynalyp ýüreýotan bolsa, semýasyndan, torunlaryndan, nebere garyndaşlaryndan uzakda. Tim bolýa neçe ýyldan bäri. Demek ki bizleriň şu yönetimde bir problem bar demek. Yani bizler Türkmenistany emez. Yani şunu düşünüňler watandaşlar min gezek aýdaman, min gezek. Türkmenistan Gurbanguly Berdimuhamedow däl. Türkmenistan Gurbanguly Berdimuhamedowyň şahsy emlagy däl. Watan halkyň watany. Seniň, meniň, şurada neçe adam bolsa hemmämiziň watanymyz. Watan biziň, watandaşlar, bizleriň, bizleriň haklarymyz ogurlan otan, bizleriň beçelerimiziň, neberelerimiziň gelejegimiz ogurlan otan, gelejegimiz. Yani pikirleniňler, pikirleniňler. Bizler şu gün şunday rap bolup oturan bolsak, şu gün şunday köle köle gibi kullanıp oturan bolsak, erte bu gidişte, bu gidişte 14